Eşitliyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 7-nji marty hepdeniň duşanbe güni. Habarlar günnälik gepleşigimizi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Ýewropa Birleşiginiň liderleri Ýewropanyň bozgunlar krizisini maslahat etmek üçin Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu bilen gepleşikler geçirýärler. European Union is allocating 3 billion euros not to the government of Turkey but to projects to support refugees and their lives. Owensanyň Türkmenistan bilen terhetleşýän etrawyny söwüşçülerden arasalamak üçin harba operasiýalar geçirilýär. Kuştadora 50 nafar vaziyet düşman haraba. Türkmenistanyň prezidenti Odalky Orunbasarynyň gulluk ýagdaýyndan hyýanatçylykly peýdalanyp para alandygyny aýtdy. Geçirilen soňky baraglar bu yaramaz işlere hozum bolmaýady. Gönlen gatnaşanlygyny gorkady. Gepleşigimizde bu barada taýýarlan raportymyz dikkatiňizde hödürläp, Türkmenistanda para horlugyň artandygy göze ilýärmi diýen soraga yerli ýaşaýjynyň berjek görüňlerini we beýlik maglumatlary eşitdirmäge synan şert. Ýarym saatlyk habarlar günnelik gepleşigimizde başlamadan ozal günüň täzelikleri bilen tanyş bolaň. Ýewropa Birleşiginiň liderleri Ýewropanyň 2-nji jahan urşundan bäri iň uly bozgunlar krizisini maslahat etmek üçin 7-nji martda Brüsselde Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu bilen gepleşikler geçirýärler. Ýewropa Birleşigine agda 28 ýurduň liderleriniň Türkiýeden Ýewropa sapar edýän migrant akynyny gowşatmagy we gaçywatalgy statusyny alyp bilmedikleri ýygyny almagy soramagyny araşylýar. Galan premier ministri Mark Rutte Ýewropa Birleşigi bilen Ankaranyň arasynda ylalaşyga gelinjekdigi dogrusunda özüniň oňoýly garaýşdadygyny aýtdy. Tunisyň güýçleri ýurduň Liwe bilen serhediniň golaýyndaky armiýa jaýlaryna hüjüm eden söwüşçüler bilen çaknyşdy. Tunisyň içeri işler ministrliginiň beren maglumatyna görä, 7-nji martda Ben Guerden şäherçesinde bolan çaknyşyklarda 21 sany islamçy söwüşçü öldürildi. Bu ýowuzlyklar Liwedaky islam döwleti toparyň ekstremistleri dogrusunda halkara derejesinde aladalanmalaryň artan mahalyna gawat geldi. Geçen hepde Tunisyň howpsuzlyk güýçleri ençeme saat dowam eden çaknyşyklaryň netijesinde agyr yaraglanan 5 sany adamy öldürdi. Bu waka yaragly adamlaryň bir topary Liweden Tunisyň territoriýalaryna geçmäge synanşan mahaly boldy. Orsiýetiň Goranmak ministrligi özüniň Siriýadaky harby bazalarynyň gapysyny ynsanperwer kömegiň uğradylmagy üçin açmagy taýýardygyny aýtdy. Ministrligiň medpuat wekili Igor Konashenkowyň aýtmagyna görä, ynsanperwer kömekler Orsiýetiň Siriýanyň Tartus portunaky deňiz bazasyna uğradylyp şol ýerde saklanyp bilinär. Şeýle dol ynsanperwer kömegini daşaýan transport uçarlarynyň hem Orsiýetiň Siriýanyň Latakiýa sewitindäki howa bazasyna gonyp biljekdigini sözüniň üstüne goşdy. 7-nji martda Orsiýetiň döwlet telewizionýasynda görkezdilen maglumatda Konashenkow Orsiýetiň ynsanperwer kömegi howa bazasyndan zerur bolan ýerlere äkitmek üçin ýürüýte uloglary bermäge hem taýýardygyny belledi. 2-nji martda ministrlik ynsanperwer kömegi mätäşdigine ynanylýan territoriýalaryň sanyny taýýarlap Birleşen Milletler Guramasyna uğradypdy. Pakistanyň Demirady Günmataryndaky Etrap suwudynyň binasyna edilen janynyň geçeniň hüjüminde 8 adam öldü we başga adyndan 10 sanyny yaralandy. Azatlyk radiosynyň Pakistan gullugynyň berýän maglumatyna görä 7-nji martda janynyň geçen hüjümçi Şapkadar Etrap suwudynyň jaýynda bombany partladypdyr. Wakada ölenleriň arasynda 2 polisiýa ofiseri hem bar. Telewizionyada görkezdilen video şekillerde suwudyň binasyna ýetizip ýetende we adyndan 2 ulogyň galındylary görünýär. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Pakistanyň Taliban hereketi diýilip tanalýan Tehrik-i Taliban topary öz üstüne aldy. 7-nji martda Birleşen Ştatlar we Günorta Koreýa bilelikde giň gerimdäki harby türgenleşik çärelerine başladylar. Her ýyl geçirilýän bu harby türgenleşiklere Günorta Koreýanyň 300 000 we Amerikanyň 15 000 çemesi goşuny gatnaşýar. Bu harby türgenleşikler aprel aýynyň ahyrına çenli dowam eder. Seul bu harby türgenleşikler Birleşen Ştatlaryň we Günorta Koreýanyň bilelikde geçiren iň uly harby çäresidir diýdi. Bu çäre Penýanyň ýanwar aýynda ýadro ýaragyny synagdan geçiren
bildiren mahalına gavat gelle. Demiradi Koreýanyň ýadro ýaragyny synagdan geçirmegi Birleşen Milletler Guramasynyň Penýana garşy täze sanksiýalary girdmegine sebäp bolupdy. Penýan bolsa eger iki ýaran ýurt özüniň harby türgenleşiklerini dowam etdirse, onu olara garşy öňüni alyş ýadro hüjümini etjekdigini aýdyp haýbat etdi. Türkiýanyň iň uly gazeti döwletiň kontrollugyna geçen soň hökümete tarapdar ähengli makallar bilen ilkinji sanyny neşir etdi. Zaman gazetiniň 6 martda neşir edilen sanynyň baş sahypasynda Prezident Recep Tayyip Erdoğanyň suraty ýerleşdirilip, onuň Bosfor aýlagynda gurulýan täze köprüýiniň gurulşynyň gidýän ýerine etjek sapary we halkary denanlar güni münasibetli geçirjek çäresi barada iki makala çap edilipdir. Türkiýanyň sudy Zaman gazetiniň administratorlar tarapyndan dolandırılmalydygy barada karar çykaran soň 4 martda Türk polisiýasy günnelik gazetiň edarasyna reýd geçirdi. Hormatly dinleýijiler, biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Ýan habarlardan belläp geçişmedi ýaly Ýewropa Birleşiginiň liderleri Ýewropanyň 2-nji jahan urşundan bäri iň uly bosgunlar krizisini maslahat etmek üçin 7 martda Brüsselde Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu bilen gepleşikler geçirýärler. Bu gepleşikler barada Germaniýada habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. 7 Martda Ýewropa Birleşiginiň liderleri bilen Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu Brüsselde bir sammitde duruşýarlar. Duruşlukdan maksat Ýewropanyň 2-nji jahan urşundan bärde ýüzbeýiz bolup duran iň ýaramaz bosgun krizisine çözgüt tapmak. Ýewropa Birleşiginiň 28 döwletiniň Türkiýeden Ýewropa gelýän migrantlaryň akymyny artmagy, başpena alyp bilmejekleri ýerine almagyny soraryna garaşylýar. Häzir Ýewropa Birleşigine prezidentlik etýän Gollandiýanyň premier ministri Mark Rutte Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylary bilen Ankara arasynda alalaşyga gelinmegine özüniň azkam umytly garaýandygyny aýtdy. Fransiýanyň daşary işler ministri hem Ýewropanyň özüniň açyk serhetler sistemasy barada täzeden oýlanmagynyň zerurdygyny belläp, ol uly migrasiýa krizisi bilen iş tarşmak üçin döredilen okdydy. Öten ýyl 1 milyondan agdyk migrant Ýewropa Birleşigine bir kanun girdiler. Olaryň agla we köplügi Ýewropanyň demirgazykdaky baýrak ýurtlaryna aşmak umydy bilen Türkiýanyň üstü bilen Gresiýa gelen Siriýalylar, Awganlar we Iraklylar. Noýabr aýynda Ýewropa Birleşigi bilen Türk hökümeti Ankaranyň migrantlar akymyny kesmegi we muňa hem pul tölenmegi hakda alalaşdylar. Birleşik bu alalaşygy iş ýüzüne geçirmekde Türkiýanyň ilerleme edendigini aýtsa da, ýene de aşa köp migrant Türkiýeden Gresiýa tarap ýola düşýär diýip nägile bolýar. Türkiýeden Gresiýa günne 2000den agdyk migrant gelýär. Ýewropa Birleşigine Agdadal, Makedoniýa bilen Günnogor Balkan ýolunyň ugruna ýerleşýän Birleşik Agda döwletler serhetlerini tutuşlugyna diýen ýaly ýapdylar. Netijede 30.000den köp migrant Gresiýada gymyldysyz galdy. Sammitin beýannamasynyň habar gullugy Associated Press'e görkezdiren bir taslamasyna Balkan ýolu bilen gelýän kadasyz migrantlar akymy kesilip gelýär. Bu ýol inni ýapyldy diýilýär. Taslamada ýene de bu kyn günne Ýewropa Birleşigi Gresiýany ýeke goýmaz. Bu ýagdaýa hötte gelmegi üçin elinden gelenini eder. Şeýle hem bu Ýewropa Birleşiginiň çaltem netijeli herekete geçmegini talep edýän umumy jogapkärçilik diýen sözler bar. Sammitin öň ýanynda NATO özüniň adam gaçakçylygyna karşı Egey deňizindäki missiýasyny Grek we Türk deňiz geňeşliklerine ýaýbanlandyrandygyny we Ýewropa Birleşiginiň serhet gullugy Frontex bilen hyzmatdaşlygy çoňaldandygyny bildirdi. Biz maglumat toplap, barlyk işlerini geçirip toplanan maglumatlary şol bir wagtda Türkiýanyň deňiz goragçylary, Gresiýanyň deňiz goragçylary we Frontex bilen paýlaşar. Şeýdip olara migrant we bosgun krizisini çözmegine kömek eder diýip NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg aýtdy. 2016-njy ýylyň başyndan bäri deňizde yaramsız gaýyklar bilen Türkiýeden Gresiýa geçmäge synanyşyp 400'den köp migrant öldü ýa-da deňizde ýetirim boldy. 6 martda Türk kenaryna bir gaýyk agyp 25 adam helaklendi. Habarçymyz Arat Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Gepleşigimizi goňşy Owensana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Täjikistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň serhet güýçleriniň berýän maglumatyna görä 7 martda Täjikistan bilen Owensanyň serhet araçagyndaky bir näçe adada ýaragly terroristik toparlara garşy harby operasiýalar dowam edýär. Täjikistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň serhet güýçleriniň medeniýet gullugynyň başlygy Muhammed Uluhojayew 7 martda Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyna beren maglumatynda 5 martdan bäri Täjikistanyň serhet araçaklaryny bozayan ýaragly toparlary ýok etmek uğrunda operasiýalaryň dowam edýändigini aýtdy. Owensanyň demiradygyna Täjikistanyň güýçleri ýaragly toparlara garşy harby operasiýalary dowam etdirýän mahaly Gunwatar Owensanyň Bathy vilayetinde Owan güýçleri söwüşçilere garşy harby operasiýalary geçirýärler. Owensanyň Bathy vilayetiniň 4 etrawy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Yerli Owan resmileri Türkmen-Owan serhediniň araçagynda söwüşçileriň hereket edýändigini tap gelýärler. Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşen etrawyna dowam edýän harby operasiýalar barada kawla habarçymyz Şamerdan Guly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Gunwatar Owensanyň Badygy welaýatynyň Abkemeri atly etrawynda Awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirýär. Badygy welaýatynyň 3 etrawy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň çäginde jeňçileriň hereket edýändigini yerli resmiler aýdýar. Olaryň arasynda daşary ýurtly militanlaryň bardygyny ma'lum edýär. Awgan armiýasynyň Gunwatar Awganistanda ýerleşen 207 Zafar atly harby diwiziýasynyň söwüş hereketleri boýunça komandiri general Şirhemde Derbendiň aýtmagyna görä 20 kilometr giňişligindäki sep jeňçilerden arasylanypdyr. Çaknaşykda 50 gulay jeňçi halak bolupdyr. Piste daraktylaryny jeňçiler iýeçilik edýär. Piste önümden jeňçiler gazanç edýär. Ýöne jeňçiler ýok edilýänçe harby operasiýa dowam eder. Bala Murgap we Muqur atly etrawynda da jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmek gözeňde tutulýar. Düşmana garşy agyr ýaraglarym ulanýar. Jeňçileri ýok etmek boýunça belimiz bagly dep general Derbendi aýtdy. Badygy welaýatynyň paýtagty Galaynaw şäherine çelli Türkmenistanyň elektrik geçirjisini gurmak planlaşdyrylýardy. Awganistanyň suw we energetika boýunça ministri Badygy welaýatyna eden saparynda Türkmenistanyň elektrik liniýasynyň tezlikde çekiljekdigine söz beripdi. Emma talep militanlary Türkmenistanyň Badygy welaýatynyň merkezi Galaynaw şäherine elektrik ibermek baradaky proýektiň işine ruhsat bermändir. Badygysyň Abkemeri atly etrawyna Pakistanyň daşary ýurtly jeňçileriň gelip ýerleşendigini yerli geňeşiň başlygy deputat Bahawuddin Qadysy aýtdy. Uruşlara daşary ýurtly militanlaryň ýol başçylygy edýänini deputat ma'lum etdi. Tedady haryjy az Pakistan amada bulan Badygy welaýatynyň hakiminiň wezifesini ýerine ýetirji Faiz Muhammed Murdazadanyň aýdysynça Bendixazak atly sebepden jeňçiler ýa serpikdirilipdir. Bendixazak strategik regiondur. Abkemeri etrawynyň jeňçilerden ýedine gaýdyp alynan sebeplerinde Awgan güýçleri ýerleşdiriler we harby postlar gurular. Halkyň howpsuzlygyny üpçün etmek hökümetiň borjudur. Onuň üçin Awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirýär dep Mirzazada belledi. Bendixazak ýek nukta bistar stratejik we muhim bud ki tahdid meşhur bu Russiýa emniyeti mahfuz nigah mederin we durusty dar fanoy amn qonun zindagi. Demirgazyk Gunwatar Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşen regionlarynda ýagdaý dartgynlygynda galýar. Herat welaýatynyň hem Türkmenistan bilen serhetleşen etraplarynda jeňçiler hereket edýär. Ýaz aýlarynda jeňçileriň hasam güýçlenmeginiň ahmallygy barada yerli resmiler hawatirlenme bildirýär. Şaýmerdan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi medeniýet e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä.
Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmen telewizionynyň maglumatyna görä Prezident Gurbanly Berdimuhammedow anna öňe geçiren hökümet maslahatynda ýurdun ýokary gözegçilik edarasynyň we prokuratura edaralarynyň geçiren barlyklarynda Türkmenistanyň newit gaz toplumynyň kärhanalarynda düýple artdyryp ýazmalaryň ýüze çykarlandygyny habar berdi. Bu baradaky jekmejek maglumatlary habarçymyz Röwşen Çarifden dinläliň. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow odalky orunmasary Hoca Muhammedowyň gulluk ýagdaýyndan hyýanatçylykly peýdalanyp para alandygyny we sorak edilenden soň durly adamlardan alan $1,5 milyon meçberindäki parasyny ýygyna tawşyrandygyny aýdýar. Geçirilen soňky barlyklar bu yaramady işlere Hoca Muhammedowyň hem gönleni gatnaşanlygyny görkezdi. Ol gulluk ýagdaýyndan hyýanatçylykly peýdalanyp para almak ýaly yaramady işlere hem baş goşupdyr. Şol bir wagtda ýurdun newit gaz pudugynda üst açylandygy aýdylýan korrupsiýa barada dogry maglumat berilmeýär. Türkmen telewizionynyň maglumatyna görä Prezident Berdimuhammedow anna öňe geçiren hökümet maslahatynda ýurdun ýokary gözegçilik edarasynyň we prokuratura edaralarynyň geçiren barlyklarynda Türkmenistanyň newit gaz toplumynyň kärhanalarynda düýple artdyryp ýazmalaryň ýüze çykarlandygyny habar berdi. Şeýle-de prezidentiň tasdiklamagyna görä bu pudagyň işine öz borçlaryny göwnüje ýerine ýetirmeýän firmalar hem çekilip döwlete düýple ziýan ýetirilipdir. Geçirilen soňky barlyklar bu yaramaz işlere Hoca Muhammedowyň hem gönüden göni gatnaşandygyny görkezdi. Ol gulluk ýagdaýyndan hyýanatçylykly peýdalanyp para almak ýaly yaramaz işlere hem baş goşupdyr diýip Prezident Berdimuhammedow 4-nji martda Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşyjylara ýüzlenip aýtdy. Habarda aýdylmagyna görä ýurdun baş prokurory Halliýew mejlisde ýurdun newit gaz toplumynda geçirilen barlyklar we olaryň netijeleri barada hasawat beripdir. Bellenilýär ýurdumyzyň newit gaz toplumynda ýol başçylaryň bir näçesi eýeleýän wezipesinden peýdalanyp düzgün bozmalara ýol beripdir. Diýip telewizionyanyň habarynda bu hasawatyň jekmejekleri ýagny aýdylýan korrupsiýanyň meşberleri we ýaýraw barada maglumat bermekden saklanylýar. Şol bir wagtda da prezidentiň Halliýewa ýüzlenip bu derňewi dowam etdirmek we onuň netijeleri boýunça ähli günäkär adamlara eýeleýän wezipesine garamazdan kanun esasynda çäre görmegi tawşyrandygy habar berilýär. Ma'lum bolýarly geçen ýylyň 6-njy noýabrynda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň 10 aýynyň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde Baýmurat Hoca Muhammedow saglyk ýagdaýy sebäpli diýilip wezipesinden boşadylypdy. Şol wagtda ýurdun newit gaz pudugynda gözegçilik eden vice-premieri prezidentiň ak ýürekden çeken zähmeti newit gaz pudugynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak ugrunda eden uly iş üçin minnetdarlyk bildirendigini habar beripdi. Prezident Berdimuhammedow mejlisde eden çykyşynda soňky ýyllaryň ýurdun hukuk goraýjy edaralarynyň oňat kanunçylyk binýadynyň döredilendigini, munyň yaramaz hadisalara garşy netijeli göreş alyp barmaga mümkinçilik berýändigini aýtdy. Şoňa görä de paraxorluk we korrupsiýa ýaly yaramaz hadisalaryň garşysyna berk göreşjekdigimizi we onuň öňüne aljakdygymyzy hem ähli ýol başçylara ýene döwürgedek berk duýdurýaryn diýip prezident nykdady. Döwlet başçylarynyň sözlerine görä gelýän aýlarda velayetlaryň häkimleriniň we owa hojalyk toplumlarynyň aýry-aýry ýol başçylarynyň ýurtda azyk bolçylygyny üpçün etmek barada edilen işler dogrusundaky hasawatlary dinlenler. Mundan başga Türkmen lideri Ministrler Kabinetiniň mejlisinde statistika edaralarynda artdyryp ýazmalara ýol berendigini döwlet hasawatynda nädogry hasawatlaryň berilýändigini boýun aldy. Türkmenistan halkara aýdyňlyk guramasynyň soňky hasawatynda korrupsiýa indeksi boýunça 154-nji orny alyp, iň korrupsiýa çümen ýurtlaryň arasynda agdaldy. Habarçymyz Röwşen Çarifiň maglumatyny dinlediňiz. Soňky aýlarda Türkmen prezidenti Berdimuhammedow paraxorlugyň üstüniň açylandygy barada ençemedek çykyş etdi. Eýse paraxorlugyň artanlygy adaty durmuşda gözeýilýärmi? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatlyýadyjy Amanmurat Bugaýew bilen bir salmazol söhbetdeş boldyk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Soňky aýlarda Türkmen prezidenti bir näçe ýokary derejeli resmini paraxorlukda aýplap wezipesinden boşatdy. Amanrada prezident paraxorlugyň üstüniň açylandygyny aýdyp soňky aýlarda ýem bir näçe edek çykyş etdi. Paraxorlugyň artandygy adaty durmuşda gözeýilýärmi? Paraxorluk berim peşkeşdi Türkmenistanda soňky ýyllarda adaty ýagdaýa urildi.
Şonuň üçin para alýanym bar, para berýänim bar ýöne göz görteli artalygyny duýdurýan alamatlar bolýan durmuşda ýok. Öňki paraxorluk dowam edýär öz ýoldaşy bilen tekrar. Amanrada paraxorluk esasen haýsy pudoklarda göze ilýär ýa-da haýsy pudoklarda göze ilýändi aýdylýar. Paraxorluk plan pudokda köp berýärler, plan pudokda azalýarlar diýip gurrun ederýärler. Paraxorluk öňde gaýdyşmýar bilni adaty we döwrli ýöne esasy göze ilýän ýerler bir bilim sistemasyna paraxorluk ul asasan klaýsada ýürüýte orta ýokary huzaýlaryna okuw girmekde para peşkeşin barha artýarlygy hakynda ila tarapyndan gurrun mewzuya galy berse ol ýerde beýle kibir işe girmek üçin hukman para peşkeş talap edilýärligi sorulýarlygyny adamlar gurrun berýärler. Para bolmasa hiç bir işe yerleşip bolmaýanlygyny aýdyp beýlenýärler. Galy berse de inktisaplarda da para peşkeş gözüýär. Meselem bir zaýynyň öňünde hasanam bolsa bir wagt bir kanun yer eýlep zaýyna ýawşyryp zaý salan bolsa ine şu ýagdaýda etraf häkimligi derejesindäki emellerlere ýa-da öý problemiyetiniň ýol başçylaryna para peşkeş berilýär. Hatda awaqtym bolsa öz zaýynda oturdulan towadyjy enzamlary, kondenseneri aýrmazlyk üçin para peşkeş berip ýan adamlar bar. Şeýle hem para peşkeşiň ýeni döwür gülläwesenýär. Bir polisiýanyň köşe ýol hereketi gullugynyň işgärleri bilen baglanyşly bolup geçýär. Türjüler köp galatda günäsi bolmasa-da köşe ýol hereketiniň gullugynyň işgärlerini özünden para talap edýärligini, olaryň başyny uturmak üçin dawa denzeletmän torulýan parany berýänliklerini aýdýar. Garaz alınmaýan ýeri ýok diýýärdi. Tehra Amanrada umuman para günü sorulýarmy? Ýagny para berilende, alynanda şu umuman şu proses nähil bolýar, nähil bolup geçýär? Para bir gurtgöni para berýänden sorulan okýany para alýarlaryň ýylçynda öz arasylary bar. Meselem ol ýerde beýle kibir edara işe yerleşik bir gurrun etse, onu men şol edaran ýol başçysyny ýa-da şu jogapkar işgärini tanaýan sıkpazından kaçmasan işe yerleştirenip arasılar dellallar var. Yine bular şol emellarlara da para verýärler hem öz behwitlerine undan oklar olur. Emellara verilmeli para peşkeşmesini öz behwitlerini, özünün maliyeti ummasından koşup aýdýarlar. Ýönha köşe ýol hereketini düzgünli bozan bolsa onu edilgen sorulma diýenler barp getirilýär. Meselem hem köşe ýol hereketiniň ol ýerde beýle düzgünli bozdum. Şol üçin plança manat mukdarynyňky jerimäni törejekmi ýa alalaşalmy diýip onu köşe ýol hereketiniň gullugynyň men ähli işgäre diýip bizdetde ýöne juda köp sanlygy sürüjülerden on asystan soraýarlar. Ya bolmasa sagalar bagana sagan yerleşdirmegim şon ýa-da hatda okuw ýylynyň başlanmagyna bir güzäl galanyny eýýän görülen hasap edilen mekteplere sagan yerleşdirmek üçin belli bir derejede sorulýar. Şun para ýöne bilen ähli araslaryň dellallar bilen amal edilýär. Tehra Amanrada ýaşaýjylar para peşkeş sorulýan sebäpli öz işleriniň çözülmeýändigini aýdyp, deýişli resmiýlere ýüz tutanda, olar bu ýüzlenmesine jogap alyp bilýärlermi, öz meselesini çözüp bilýärlermi? Dogrusu şeýdi adalaty, hakykaty talap edilen adama men juda az uçýan. Sebäbi ähli kişi özüniň işiniň bitjek ýerine seredýär. Şol üçin menden para talap etdiler. Şol üçin iş alan oklar diýip arz etdiren adam mene göremok. Ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Şu günler Türkmenistanda 8 Mart Halkara Denanlar Günü münasibetli Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň adyndan denanlara 40 manat möçerini pul sowady gowşurylýar. Türkmen telewizionyasynda görkezdilen video şekillerde çağalar bagyndaky gyz çağalaryň mektep okuwçylarynyň ýokary kujaýynyň talyplerini denanlaryň we garry eneleriň 11 Amerikan dollary möçerindäki pulu maňlaýyna silip alýandygy görkezilýär. Biziň bu şekiller esasynda taýýarlan videomuz okuyucularymyzyň arasynda uly gyzyklanma döredip oňa ençeme tesir gelip gowşdy. Şol tesirler esasynda kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny habarçymyz Döwlet Baýhandan dinläliň. Beýle maskaraçylyk hiç bir ýerde de ýokdur. Adamlar 11 dollar diýip nowaty durýarlar. Az pul bilen ilatyň gözüne gum atýarlar. 11 dollar bilen bazara hem girip bolmaýa diýip Johnny lakamly okuyjumyz maňlaýa syýylynýan 40 manat atly video bilen bagly ýazan tesirini aýdýar. Okuyucularımızın gurrunu ediyen 11 dollary ýagny 40 manady bu prezidentiň adyndan halkara denanlar günü münasibetli Türkmenistanyň aýallara gowşurulýan pul sowady. Garry, ýaş aýallaryň nowaty durup berilýän 40 manady maňlaýlaryna syýylýan videosy okuyucularymyzyň arasynda dürli pikirleri, şol sanyna jedelleri we dürli garaşlary döretdi. Tesvir ýazýanlaryň bir bölegi berilýän bu 40 manada şükür edilmeligini, dünýäniň hiç bir ýerine aýallaryň beýle aladasynyň edilmeýändigini öňe sürseler, öz pikirini galyranlaryň ýene bir bölegi videodaky görnüşleri, maskaraçylyk we adamyň mertebesiniň depelenmegi diýip hässetlendirýärler. Neva Sultan adly okuyjumyz Azatlyk radiosynyň Facebook sahypasynda çap edilen bu videonyň aşagyna näýlelik ähengli tesvir ýazanlara ýüzlenip, näýlelik etmäň, şonu 40 manady prezident göňünden çykaryp beripdir. Aýal gyzlaryň adyny tutup bayramyny gutlap, pul alanlar begenip durlar. Öňkü ruslaryň zamanasyndaky ýaly hemme zady döwletden garaşmaň diyen maslahat bilen tesvirini jemleýär. Ýokurky ýaly mazmuny ýene-de onlarça tesvire jogap hökümine demokrat lakamly illeşimiz şeýleýär. Prezident döwletiň puluny öz adyna geçirýärmi? Bu döwlet pulu, döwletiň gannasyndan çykan pul. Prezidentiň näme daxly bar berdi? Prezident öz kizetinden çykaranok o pulu. Göz görteli adam alajak bolýarlar. Şoň ýaly zat bolsa prezidentiň adyna bolar. Beýleki erwet zatlarda prezidentden başga hemme günäli. Bellemeli zat sowat berilenleriň şol sanyna çağalar baglarynaky gyýjagarlardan başlap tä gartaşan aýallara çenli hemmesiniň bu 40 manady hut maňlaýlaryna syýylyp almagy okuyucularymyzyň arasynda köp näýleligi döretdi. Awzalyan forumda İlhan Akramjanowly bu ne ahwal? İlki durmuş adamlaryna dönnük, baga taqdim et, agaja taqdim et, heykele taqdim et, innem 11 dollara taqdim et diýip ýeti tanqidi tesir galdyrypdyr. Markus Kuris Muratowa atly okuyjumyz videodaky ýagdaýlary näýleligini bildirenleri ýurdu garalamakda aýyplap, her öýde näçe aýal bolsa hemmesine berilýär. Her öýde de iň azyndan 5-6 aýal gyz bar. Kanagata bereket diýipdirler diýen nakaly hem goşup öz pikirini beýan edýär. Emma gepin gerdişine göre ýatlasak bu 40 manat ähli Türkmenistanyň aýallara berilmän, eýsediňe işleýän we okuyan denanlara, pensiýa we döwlet kömegini alýan aýallara, şeýlede studentlere, mektep okuwçylaryna we çağalar baglaryna gatnaýan gyzjagarlara berilýär. Bu ýagdaýam okuyucularyň belli bir bölegini beýleki aýallar Türkmenistanyň raýaty dälmi ýa-da näme üçin deňlik ýok diýen ýaly näýle sorawlar döredýär. Salamat Şamanowa şeýle sorawy galdyran okuyucularymyzdan birine. Olaryň işlemeýän aýallaryň döwlete peýdasy bolmadygy üçin hak hukuklarym ýok. Şol sebäpden Türkiýede ýaşaýas diýip kinaýaly jogap berýär. Şöhrat Hudaýberdiýew diýen illeşimiz bolsa, işleýänlere dälle, işlemeýänlere berse gowy bolardy diýip öz arzuwyny bildiripdir. Okuyucularymyzyň ünsün çeken ýene bir ýagdaý bu sowgat diýilip berilýän pulun möçberi bilen bagly. Başda belleşimiz ýaly okuyucularymyzyň käbiri muny aýal gyzlara görkezilýän ulu hormat hökümine häsiýetlendirse, beýleki tarapdan käbir okuyucularymyz bu pulun ýüze syýlardan has az puluny aýdýarlar. Meselem, Aýbölek Atabaýewa atly illeşimiz bu pulun kändigini nädip sowup ýetişip bolarka diýip degişli forumda sowgat berilen pulun möçberi bilen bagly ýaňsyly tesir galdyrypdyr. Sözümiň ahyryna ýokurky
tesirlerin ählisiniň, okuyjularyň öz şahsy pikir garaýyşlarydygyny we olaryň Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýanyny ýatladýarys. Habarçymyz Döwlet Baýhan dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimize efire eden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy belliklerinizi biziň medpuat e-mail belligisi gmail.com e-mail adresimde uradyp bilersiňiz. Şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Programmany Pragdaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.